Откуда ты знаешь Марину? Познакомились в театре. Марина. Может, в шахматы сыграем? Хорошо. Сигарету? Не. Помоги, пожалуйста. Я встать не могу, а зажигалку оставил в той комнате. Принеси. Хорошо. Спасибо. Стой, ты куда? Мы же еще не сыграли. Марина скоро придет. Alo. Ayna. Aytıverin. Ben Muhammed. Sen nereden? Men muzeyde. Ben için manga marinak duruşma çıkandığını ayıtmadık. Siz nereden bildiniz? Ha ulan köyünde buldum. Andrey'im gördüm. Hey Huday. Yarım ilminden öň Marina Türkmenistanyň Gyzyl Haç topary bilen Afganistana gitdi. Ol ýerde olaryň toparynyň ýanyna mina partlady. Marina ýüzlegi yaralandy. Emma oň dostu Andrey bole şol partlamadan soň maýyp bolup galdy da. Öýe gaýtyp gelenlerden soň Marina Andrey'in ýanyndan aýrylmady. Ol senin gelmegiňden näme umyt boldy. Soňam Andrey ikisi durmuş kurdular. Men Marina sen hakda hiç zat aýtmady diýip yalan sözledim. Ama için? Sebebi sizi görüp aljyradym. Hakykat aýdyp bilmedim. Ol maňa siz bilen tanışanlaňyzy. Siz oňa Pars edebiýatyny, Beyik Hafizyň goşgularyny tanıştyranyňyzdan soň dünýä täzeden inen ýaly boldum diýip aýdyp beripdi.